Şuňlar Mary welaýatynyň Mary we Bayramaly şäherlerinde polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ýagyş diňen badyna köçelere çykyp, daşky görnüşi hapa ulaglara jerime ýazmak ýa-da sürüjilerden para almak çärelerini güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri etraplardan we obalardan şähere girilýän ýerde durýarlar. Olar ulaglary saklap sürüjilere ulagyň hapa diýip jerime ýazjakdyklaryny aýdýarlar ýa-da 20 manat para sorýarlar. Olar sürüjilere özüň saýla diýýärler. Dip bu ýagdaýy başdan geçiren marly ulag eýesi anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä ulag eýeleriniň aglabasy 50-100 manat aralygyndaky jerimäni tölemeň deregine üstesine de jerimäni tölemek bilen baglanyşykly bürokratik işlerden gaça durmak üçin para bermegi saýlap alýar. Şol bir wagtda da sürüjiler ýagynly günlerde ulaglary arasda saklamaň hemişe mümkin däldigini aýdyp, munyň raýatlardan pul talamaň ýene bir usulydygyny belleýärler we bu çärelere ören nägile bolýarlar. Bir neçe taýatlap diňgysyz ýagan ýagyş diňip howa açylandan soň şäher köçeleri gurýar ýöne etrap we owy ýerlerindäki köçeleriň köpüsinde asfalt galman soň olarda ýagyn suwlary çekilmän ençeme gülnäp palçyk bolup durýar. Şol sebäpli ulagy arasda saklamak gaty kyn. Awtologymyzy howrymyzda ýuwup ýola çyksak-da uly ýola ýetýänçek ýene hapalanýar. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran başga bir sürüji aýtdy. Şuňlar Mary welaýatynda ýagynly howa şertleri dowam edýär. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather saýtynyň maglumatlaryna görä, noýabryň 7-sinden 8-ne geçen gije Mary we Bayramaly şäherlerinde hemde olaryň töwereklerinde wagtal ýagyşyň ýagmagyna garaşylýar. Ulag eýeleriniň ençemesi azatlyk bilen söhbetdeşlikde häkimetleriň özlerinden ulaglary hemişe arasda saklamagy talap edýändigini, ýöne ulaglaryň hapalanmagyna sebäp bolýan problemalary çözüp bermeýändigini tekrarlaýarlar. Şäher içine köçeleriň käbir ýylda bir kedek sökülüp gaýtadan asfalt düşelýär. Ýolbaşçylar munyň sebäbini prezidentiň şol köçelerden geçjekdi bilen düşündirýärler. Ýöne owy ýerlerine Sowet döwründen bäri bejeriş işleri geçirilmedik köçeler bar. Bu köçeleriň asfalty hatardan çykyp olar oýulyp dur. Ýaşaýjylar köçeleriň oýun ýerlerine çagylýa gum döküp ulag geçirýän edýärler. Ýagyş ýagsa bu köçelerdäki ýagyn tuglary we palçyklar ençeme günläp käte hepdeläp saklanýar. Bu köçelerden geçip ulagyny nädip arasda saklamaly? Dip marly sürüji sonra bilen sözünü jemledi. Soňky 10 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan awtologlaryň daşky keşfine uly üns berilýär. Munyň bilen baglykda häkimetler gadançylyklaryň ençemesini güýje girdiler.